I was with Juventus, Inter Milan, Real Madrid, Barcelona, Valencia. Everybody wanted Cristiano. Everybody. I called Cristiano, come here. The most important for you, it's your career. It's not money at the moment. And thanks God, Sir Alex Ferguson came and he told me, George, leave it with me. You will come now with me, and at least you will play 50% of the games, I promise you. And was the key. He started in Manchester with 18 years old. This is the story. Nothing is impossible, my friend. Nothing. Believe me, trust me. Nothing is impossible. Nothing. Muhammad Clay, Michael Phelps, Usain Bolt, Roger Federer, Michael Jordan. Bu adamların meşgulunduk sporunu izarlamasak da ehlimiz bilýäris. Şöhratlar sporuna aşan bu adamlar tarihin en esas türgenlerinde ve köpümiz näme üçin beýle güýçli bolanlyklary barada kelle artmaýar. Köplenç ulandığımız argumentler şular. Agam, ol adam doğulundan şanslı. Olar ýallar 100 ýylda bir gezek geler. Mende de onun ýaly okuyup bolsa men hem dünýäniň en güýçlisi bolardym. Aslında hakikat bularmy? Eýsem, bu adamlar beýleklerden ýaralış boýunça tapawut aýrat insanlar. Meselem, ähli wagtlaryň en gowy boksçysy bolan Muhammed Ali nämen tapawut etdi beýlekler. Turgenleşmeň her sekundyny ýigrenýärdi. Özüme hemişe çyda diýärdi. Bugün turgenleşjek we ömrümiň soňuna çenli bir çempion bolup ýaşady. Onun üçin ähli üstünlükleriniň sırrı şulardy. Amerikalı yüzücü Michael Phelps 23 gezek altın medal kazanıp olimpiyada tarihinin en üstünlüklü oyuncusu bolmasını şeýle belläp geçdi. Menin pikirimçe mümkin däl diýen zat ýokdur. Diňeje aklyňyzda işlemek we wagt bolsun. Kariyerinde jem 20 Grand Slam çempionluk kazanýan Şwesiýaly tenisçi Roger Federer en gowsy bolmak barada şeýle diýdi. Dünya sanawynda 2-nji ýa-da 3-nji ýerde bolmagyň hiç bir manysy ýok. Ya birincisiniz ya da hiç. Basketbol tarihinin en gowsy kabul edilen Michael Jordan bolsa, ýokara çykandan soňra gaýdyp ol ýerden düşürilmediğini şeýle beýan etdi. Her kim bir gün Michael Jordan bolmak. Men bolsa her gün Michael Jordan bolmaga mejbur. Sportçu bolmak nähil zat bu dostlar? Her Allah'ın beren güni, şeherin ilkinji ışıklary bilen oýanmak. Okuň bolmadyğı günler hem, hepden soňlarynda hem. İýdiň işdiň her bir zada üns bermek. Göwnüň islen bir zadyny iýen wagtyň wyjdan azabyny çekmek. Hatda ol wyjdan azabynyň üstünden basmagy bilen iýip bilmezdik. Telewizorda görmek islediğin bir filme gawat gelip, sagada seredeninde yatma wagtynyň gelendigini görmek we gaharlanyp gidip yatmak. Iň gowy oturuşlyga baranyňda hem alkogol çilimýän zatlar sen näkili özüne çekse çeksin, uzak durmak. Sevgiliň bilen duşanyňda hem akşamky turgenleşik hakynda pikir edip ol wagtdan hem lezzet almaly. Bu adamlar soňky model maşin minýärler. Dünýä gözelleri bilen çykýarlar. Ýa-da milyonlara alyp gitýär diýip gördüğümüz durmuşdaky buzdagynyň görünmeýän tarapy. Kıysaça, sportçu bolmak durmuşun boyunca öz bahaňy we aklyňa garşy bir görüş. Bular sportçu bolmayanlardan ayıran bir faktor. Bir de öz aralarında özleri ýal bolanlar bilen sebeşdik bir görüş var. En gowlaryndan biri bolmak üçin has köp kan, has köp der we has köp göz ýaş dök. Has köp turgenleşip, has üstü imitlenip, has az güýmenji. Düşmanlaryň bellemek, olardan has gowy bolmak üçin işlemek we iň soňunda başaranmak. Iň üstü ýalňyz galanynda özüň bilen ýarşmaga başlar. Elbette bu adamların beýleklerinden tapawutly eýe bolan tarapy da şular. Kazanmak bilen aklyň ýitirmek. Edil Cristiano'nun edişi. Onun görüş beýleklerinden tapawutlasyn. Her wagt höýslenmek üçin bir sebäbi bar. Formada galmagy we ehli zady taýin bolmagy mejbur. Aslında onun can köýler onun en gowsy bolandygyny kabul etselerki, hatda munsud etmek üçin her dörli statistiklerden we argumentlerden peýdalansalarken, onun en gowsy bolandygyna öz-özüni razy edip bilmeýär. Has köp we has gowsyny gözlemek, has ýokara bökmek, topa her kimden has güýçli durmak we her kimden has gyýyp hereket etmek. United'in köne tälimçisi Sir Alex Ferguson şeýle diýer:
Mening üçin Ronaldo'ny şu yerlere men getirdim diýmek gatansa. Köp tälimçilerim şol oyunçy mening saýamda şu yerlere geldi diýenini köp eşitdim. Emma Ronaldo muny düýbünden bürödi başa. Ählimizin arzularymız bardyr. Käwagt aň düşünjämize geçer we düşlerimizde hakykata öwrilendigini görür. Ve oyun hakyky durmuşa döndüğümizde ol gözel düşün beren umydy bize artykmacy bilen yeter käwagt. Birde hakykatdan hem başaranyňyzy gözüňe getir. Ve şu wagtdan başaranyňyza garamazdan kanagatlanmadyňyz, has gowsuny, has owadyny, täze bir maksat bellendiňizi gözüňe getir. Yitirmäniň agzyňyzda galan acı tagamny duymak asla we asla munyň bolmagyna ruhsat bermezligi üçin bar gücüňiz bilen türgenleşmek. 2012-nji ýylda Lionel Messi izli-izlen 4-nji gezek Ballon d'Or bayragyny gazananda muňa öň hatarda şaýatlyk eden Ronaldo we öz-özüne bir söz berdi. Gaýdyp munyň bolmagyna ýol bermedi. Gaýdyp bu ýere ikinji bolmak üçin gelmedi. Şeýle bir gözalçy kariýer gözümiziň öňünde akyp giden wagt, käwagt munyň munça gazanmagyny görmekden biz hem ýadan wagt. Ronaldo we onuň ýalylar üçin hemişe ýeketek bir tapawdy bar. Bir ýarşa başlan wagtyňyz ýeňleniňiz ulanjak bahanalarynız aklyňyzdan geçýän bolsa, ol ýarşy ýitirdiňiz diýmek. Käbirler şeýledir: güýmenmek, durmuşdan lezzet almak. Ertir izdenki türgenleşik ýa-da hepden soňundaky oýuny pikir etmeň ýerine ol wagt janyň isleýän zadyny etmek asla bir çykalygy däldir. Bütün arzularyň hakykata öwrilen bir güni çykjaň uzun bir dynjalys, rahat bir garrylyk döwri, belki de ähli wagtyny çağalaryňa sarp et. Olar üçin iň ul bayrakdyr. Endi täzeden pikirleneli. Doglandan şansly bir adammy, ýogsa eýe bolanlaryny gazanmak üçin ul bir zähmet çeken birmi? Eýe bolan zat diňe bir okuymy ýogsa maksadyna baglanan bir jellat instinktmi? Nothing. Believe me, trust me. Nothing is impossible. Nothing. 7 ýaşymda wagtym başymdan geçiren gaty güýçli bir ýatlamam bar. Şeýle bir aýdyň meniň üçin. Häzir hem aklymda canlandyryp bilýärin. Meni bagtly eden bir ýatlama. Professional futbola täze başlapdym. Ondan öň Madeiranyň köçelerinde dostlarym bilen oýnaýardym. Köçeler diýsem boş köçeler aýdamok, hakyky köçeler. Hakyky derwezelerimiz ýokdy. Maşinlar geçende durmaga mejbur bolýardyk. Muny her gün etmekden, her gün oynamakdan bagtlydym. Emma kakam Andorino'da materialçydy ve ol ýere gidip meni ýaş toparda oýnamak üçin höweslendirdi. Munyň onu hakykatdan hem gowandyrjagyny bilýärdim we şonuň üçin hem gitdim. Ilkinji günim düşünmedigim bir näçe düzgün bardy. Emma haladym. Ol ýerdäki guruluşa ve gazanma duýgusuna bagly boldum. Kakam her maç ol uzun sakallary we iş jinsi bilen meydançanyň garasyndady. Ol hem muny halapdy. Ejem we gyz doganlarym bolsa futbola hiç ünsü ýokdy. Şonuň üçin her agşam naharynda olary kakam meniň oýuny görmäge gelmeleri üçin razy etmäge synanýardy. Ol meniň ilkinji tälimçim ýaldy. Maçdan öýe gelip onuň Cristiano gol salyp diýen ýatlaýardy. Olar bolsa ajaýyp diýerdiler. Emma gaty bir tolgunmazdylar. Soňra bir gün kakam gelipde Cristiano 2 gol atdy diýdi. Ýene de tolgunmadylar. Diňeje nähili bir gol Cristiano diýerler. Näme etmegim gerekdi? Gol salmagy we ýygyna gol salmaga dowam etdi. Bir gün akşam kakam öýe geldi we Cristiano 3 gol atdy. Ol ajaýyp hökman onuň oýuny görmäne gelmelisiniz diýdi. Emma her maçyň öňünde meydançanyň garasyna seredýärdi we kakam ýene ýalňyz görýärdi. Soňra bir gün muny hiç wagt unutmadym. Gylşýardym we meydançanyň garasyna seredip, ejem we gyz doganymy tribunada oturanyny gördüm. Nähil düşündirip bilerken muny. Bir ýere toplanyp otyrdylar. El çarpmak ýokdy, gyýyrmak ýokdy. Bir paratda oturan ýalmaňa el sallaýardy. Ondan öň bir futbol maçynda bolmadyklary anyk belli bolýardy. Emma ýene de ol ýerdediler. Meni gyzyklandyrýan ýeketek zatda budy. Ol wagt özüm has gowy duýdum. Munyň manysy meniň üçin gaty uldy. İçimde bir zatlary herekete getirdi bu. Şeýle bir buýsandym. Ol wagtlar ken pulumyz ýokdy. Madeirada ýaşaş gaty kyndy. Doganymyň ýa-da dogan oglanlarymyň maňa beren buçlar bilen oýnaýardy. Egerde çağa bolsaň barbyr pul hakynda pikir etmersin. Diňeje duýu hakda alady diýerdi. Ol gün ol duýu gaty güýçlüdi. Hakykatdan hem gorunaldygym we söýldigim duýdum. Indi ol pursatlara geçmiş ýaly seredýärim.
Sebäbi durmuşymyň ol bölegi gaty geçdi. Futbol maňa ähli zady berdi, emma entek taýyn däl wagtym gaty uzaklara alyp gitdi. 11 ýaşymda wagtym Sporting Lisbon akademiýasyna geçdim. Durmuşymyň iň kyn döwrüdi. Ol wagt pikir etmek meniň üçin dälik ýaly bir zatdy. Oğlum Cristiano Junior men muny ýazan wagtym 7 ýaşynda we 4 ýyl içinde goşun toplap ony Paris'e ýa-da Londona goýbermegiň nähil duýguny başdan geçirjegini pikir edýär. Bu mümkin däl. Muny anyk bilýärin. Bu meniň maşgalam üçin hem mümkin däldi. Emma arzuwlarymyň ýyzynyň ylgamak üçin bir şansdy bu. Şol sebäpli meniň gitmegime ruhsat berdiler we men hem gitdim. Her gün diýen ýaly agladym. Portugaliýadadım. Emma başga bir ýurda giden ýaly duýýardym. Aksent düýbünden bir tapawutly dil ýaly gelýärdi. Medeniýeti tapawutly. Hiç kim tanamakdym we özüm şeýle bir ýalňyz duýýardym. Maşgalam maddi taýdan 4 aýda bir gezek görüp biljek derejede. Olary gaty küýseýärdim we bu meni her gün diýen ýaly gynandyrýardy. Futbol meniň durmuşym dowam etmegime ýola goýdy. Meydançada beýlik çağalaryň edip bilmeýän zatlaryny edip bilýändigimi bilýärdim. İlkinji gezek bir çağanyň beýleke, bu çağanyň eden zatlaryny gördüňmi? Bu çağa ananlar ýaldy. Muny wagtyň geçmek bilen ýygy-ýygydan eşitmäge başlady. Boğulymlarymdan da. Emma bir gün birisi onuň ejiz bolmak gynandyrjy diýip. Dogrudy, ejizdim. Mişsalarym ýokdy. 11 ýaşymda bir netije geldim. Kuýplydygymy bilýärdim. Emma her gün her kimden has köp türgenleşmäge karar berdim. Bir çağa ýaly oýnajak däldim. Bir çağa ýaly özüm alyp barjak däldim bundan beýle. Dünýäniň iň owuz boljagyny bilen ýaly türgenleşmäge başladym. Bu duýgy maňa nirden geldi hiç bilemok. Göýe hemişe içimde bardy. Hiç wagt gitmeýän bir açlyk ýaldy. Ýeňilen wagtyň ajyk ýardyň. Galanan wagtyň ýene-de açdyň, emma göýe bir çörek owunyň ýen ýaly duýýardyň. Bu duýguny ýeketek şeýle düşündirip biler. Gijeler bolýan ýerimizden gaçyp işlemäge gidip başladym. Has beýik we has çalp bolmagym bilen meydança çykanymda maňa "Howa ol biraz hor" diýende dünýäniň soň gelen ýaly seredýärdim. 15 ýaşyma gelenimde türgenleşikli topardaş dostlaryma seretdim. Gatanyk ýadyma düşýär. Ol wagt olara şeýle diýdim. Bir gün dünýäniň iň gowsy bolarym. Ählis maňa güldi. Entek Sporting A toparynda hem däldim. Emma muňa inanýardym. Hakykatdan hem inanýardym. 17 ýaşymda professional futbola başlanymda ejem tolgunmakdan zor zar görýärdim. Sporting'in stadionuna meni görmäne gelýärdi. Ve ulu maaşlarda alada edenligi üçin bir näçe gelip özünden gidipdi. Doktor oňa meniň maaşlarym üçin rahatlandyrjy ýazmaga başlady. Oňa futbolun gyzyklandyrmadyk wagtlaryny ýatladýardy. Wagtyň geçmek bilen ulul pikirlenmäge başladym. Milli ýygyndymyz üçin oynamak isleýärdim. Manchester United üçin oynamak isleýärdim. Dowamly Premier Ligany telewizordan görýärdim. Oyunun tizligi we jankörler meni hayran galdyrýardy. Howasy içimdilýärdi. Manchester'e gitmek meniň üçin buýsandygym bir pursatdy. Maşgalam üçin has hem buýsançlydy. İlk başlarda kuboklar almak meniň üçin duýguldy. Manchester United'de ilkinji Çempionlar Ligasyny gazananym ýadyma düşýär. Garşy goýulmasyz bir duýguny başdan geçirdim. Şeýle ýagda ilkinji Ballon d'Or gazanymda hem boldy. Emma arzuwlarym her gün diýen ýaly has hem bolýardy. Hemişe Madrid'e arzu edýärdim we täze bir bäsleşlige girmek isledim. Madrid'de hem kuboklar gazandım, rekordlar dövdüm ve bir legenda boldum. Geçen 8 ýylda Madrid'de anant bolmajak zatlar başardım. Emma dürüst bolmagym gerek bolsa, kariyerimiň has kemilleşdik döwürlerde kubok gazanmak başgaça duýgular ortaya çykardy. Aýratyn hem soňky 2 ýylda. Madrid'de eger ähli zady gazanyp bilmeýän bolsaň, insanlar seniň üstünlüksiz boldygyny pikir eder. Bu kemillige garaşmak. Emma bir qaqa bolanda has başgaça duýgular başymdan geçirdi. Bu bir düşündirip biljek zadym däl. Madriddeki wagtym şonuň üçin gaty ütgeşik geçdi. Hawa bir futbolçudym. Şol wagtyň özünde bir qaqa boldy. Oglum bilen hemişe ýatlyjak anyk bir pursatym bar. Pikirlenen wagtym men ören wagt etýär. Cardiff'de Çempionlar Ligasyny gazandygymyz pursatdy. Ol gece tarihe girdi. Soňky jürilekden soňra meydançadadym. Bütün dünýä bir habar ýollaýan ýaly duýýardy. Soňra oglum gutlamak üçin meniň ýanyma geldi we bir pursatda bir barmak çyklady. Ähli zatlar üýtgän ýaly boldy. Marcelo'nyň ogly bilen ylgaşýarlardy. Kubo bilelikde meydançada aýlandy. Bir qaqa bolýançan düşünmejegim duýguly boldy.
Dünyada düşündürüp bilmeyeceğim bir näçe tapaply duygu var we muny garşylaşdyryp bilmeyeceğim ýeke zat ejem we gyl doganyň men tribunada gören pursat. Bernabeu gutlama üçün dolandığımızda Cristiano Junior ve Marcelito jankörlerin önünde futbol oynayardı. Onun yaşlarında köçelerde oynan wagtlarymda göründen has ütkeşik duygudy bu. Emma oğlumyň meniň bilen meňdeş bolandygyny duydum. Madridde 400 maçyň izinden gazanmak meniň üçin ýüze bürilmez maksat boldy. Men munyň üçin doguldy. Emma gazanyndan soňra ähli zatlar ýetdi. Meniň durmuşymda täze bir bölüm başlady. Uçlarıma täze bir habar yazdım. Bağcıklarım bağlandan sonra tünele gitmeden okan sözlerim son yatlama, son bir motivasyon yazdım. Şeýle diýdi. El nueno del nino. Ýagny bir çağanyň arzuwy. Belki de düşünensin. Netijeye göre elbette hemişe boluşýar almaňdyr. Madridde rekorlar döwmäge dowam etmek isleýär. Bolup bildigiçe kubak kazanmak isleýär. Bu meniň ganymda bar. Emma Madridde geçirdiğim döwürde meniň üçin iň esasy we 95 ýaşyma gelende agtyklarıma gurrun berjek zadym. Oglum bilen el-ele bir çempion bolup meydançada ýöredimizde duygularym bolar. Umydym muny ýene-de gaýtalar. 35 ýaşynda yeterli motivasyona eýe bolan bu adam soňky 24 ýylda 5 final ýitiren toparyň taryhyny ütgetmek üçin görüşýär. Kazanma medeniýetini ol ýerde de görkezmek üçin. Olara ýitirmeň bir mümkinçilik däldigini suwd etmek üçin.